Vulkanlaryň hemralar arkaly öwrenilmegi netijesinde Türkmenistandaky nebit gaz ýataklarynyň adamlaryň dem alýan howasyny ýollardaky million awto uloň howa göýberýän tüsesine barabar möçberde hapa gaz göýberýändigi ma'lum boldy. Bu habar Türkmen prezidentiniň ýurdun nebit gaz pudugynyň işini tanqidlamagynyň hökümet mejlisinde tebii goraş çärelerine möhüm üns berilmegini tapşyrmagynyň ýanyna gabat geldi. Ýöne resmi Aşgabat daşky gurşawy goramak boýunça uly işleriň edilýändigini aýtdy. Nebit gaz pudugynyň işindäki kemçilikler netijesinde ekologiýa ýetirilýän ziýanlar barada açyk maglumat çap etmeýär. Hemra kampaniýasy Merkezi Aziýada metanyň howa göýberilmeginiň millionlarça awto uloň göýberýän tüsesine barabar möçberiniň üstüne açandan soň nebit we gaz ýataklarynyň howany hapalamagyna edilýän gözegçilikde ägirt uly böwüş boldy diýip Bloomberg nesiri 23 noýabrda habar berdi. Nesiriň maglumatyna görä gözegçilik kampaniýasynyň hemrasy uly bolmadyk läbikli vulkanlary ýüze çykaryp bilmeýär. Ýöne bir-birine ýakyn 3 tane düşündürüşsiz ýakty pitneleriň üstüne açdy. Geçirilen barlyklaryň netijeleri anlygyny düýbi Montrealda ýerleşen GHGSat Inc. tarapyndan çap edildi we onda hemranyň hakykatda vulkanlaryň zynýan hapalaryny gözlemek bilen meşgullanandygy, ýöne Günwatar Türkmenistandaky körpeje nebit gaz ýatagyndan görnüşinden ýaktyrylmadyk ýalynlardan çykýan ägirt uly tüsýanyň üstüne açandygy aýdylýar. Azatlyk Radiosu 2010-njy ýylyň sentýabrynda Türkmenistanyň günorta Günwataryndaky körpeje gurtguý gaz ýatagynda umumy bahasy 40 million Amerikan dollaryny durýan täze gaz ýygnaýjy we ugradyjy toplumyň ulanmagy berilendigini habar berdi. GHGSat'ın prezidenti Stephen Germanyň sözlerine görä, geçen ýylyň başyndan fevraly çelini düşürilen suratlarda saklanyp galýan syzmalar senagat metanynyň nämälim bolan syzmasynyň kosmosdan ilkinji üstüniň açylyşy bolup durýar. Şundan soň bu kampaniýa Türkmenistany habardar etmek üçin Amerika, Kanada we Ýewropa bileşigi diplomatik kanallary bilen habarlaşdy diýip German telefon söhbetdeşliginde aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä Türkmenistan bu kampaniýa bilen güni habarlaşmandyr. Ýöne iň soňky düşürilen suratlar hapa gazyň çykmasynyň maýdan bäri togtudylandygyny görkezýär.